Düşemov geroymuşuna yol golladı hökümete karşı näme çıkardı? Hökümete karşı däl. Ol gurnalan. Sizin edýän zadyňyzy badak atmak üçin. Sizin alyp barýan ýoluňyzy ünsüni başga ýerge çekmek üçin, şo siz güýçlenýäňiz-de, şo güýçi sizin eliňizden almak üçin ol atwilikat edýär. Myşylovka. Adamlar tutýar. Düşemov hakykatdan dokazat edýän bolsa, näme üçin içinden başlady? Tırsygyny balagyn çıkaranmap içinden başlady. Ha? Näme üçin aňyrdan ýollan gelýär, jübüsi oglanyň jübüsi bar çep tarapda, jübüsini goýsun, kameranam ýaksyn. Ine men halkym eziz watandaşlar, halkym ädir men prokuratura berýän, prokuraturada şular ýalak zatlar sorak görjek, nähilliklerini men şulaň sırlaryny açjak diýsin, ha, bildirtmän ýörep barsyn. Dogan şular ýalak zat diýip konkretni ýüzüni alyp bolýar. Onu bir salladyň eline beren bolup aldyrmak gerek däl, içinde oturup. Men balagym çıkarmalym onuň. He, bu ýalagyny zat döredimi? Bokunyň içini ýipdir, on ýa zat ýok. Şoň özüne kamera aňyrda dursun. Şoň o şu taýda şonu gowurarlar, eline naruşik takyp alyp giderler. Nirde ba olar ýal hezillik, ha? On ýal geroýstwa edýän bolsa bütün halk kalmajakmy? Swobodny ýurt bolsa. Şo swobodny bolman üçin agyzlaryny dymyp, agyzlaryny ýumup otyrlar. Men özüm gördüm, ha? Sen köýnüňem çykardanok, balaňam çykardanoklar. Gapdal näme üçin çykarmady? Soragy berýärler öte zatda, kommentariýada. Düşemov sen niýe kamera alýan bilýärmi diýe. Yo, bilemok diýe. Bilmeýän bolsa gapdal näme üçin el bilen ýapýar? Kamera alyp otyrka. Bilýär, aňyrsyna da geçýär. Ol emhamäň işgäri. Emhama işlän okda 10 sam emhama. Asydam on paýzjerjowyt edýäňiz. Şu derejedenim körmüsiz? Prokuratura diýilýän ýark baraňda. Aýdyp bereň, nira lüboy ýersine barandan menden soraýsyn, men töýe işim düşdi şo taýlar. 2 ýyllap men kanım içdiler. Sünküme yetdiler etmeyip. Bilýän nähile edýärler. Barýan, gapysynyň baraňdan 2-3 tan sallat dur. O sen köýnüňem çykardanok, hiç tadyňam çykardanok, olog etbeli işi. Telefonuny elinden alyp galýarlar. Telefonuny öçürtýärler. Sumkalaňy zatlaň barlaýa, spesialny zatyn içine geçikdiýär. Bira arujaň mam soraýar senden dik etse kulak sırgan ya yüzüň demirden bolsa şolar goýuşdurýan. Saňa ýörekde zat berýär, setiçka içine goýýan, saňa nomer berýär. Sen nomer bilen hem eliňe dokumentyň, pasportyňy alýan da girýän. Adyň, familiýaňam ýazdyrýarlar. Girýän. Kim bilen gurlaşasyň ele ben plan bilen gurlaşak. Öňünden jaň edýär, siziň ýanyňyzda şeýle adam geldi. Göý bereýinmi soraýarlar. O nähil boky işlik görkezýär maňa ol. Wideoň içinde ýalan ýagşyryk. Neujeli bolýar? İşiňiz düşüp görmändir. Otak butak prokuratura eýlek belä Aşgabatyň içiniň lüboýsyny, daşyny da şon ýalak. On ýalak bar fantastika, skaska zatlar görkezmesin. Realny жизни görkezsin ol. Geçeniňden soňam sen barýan gürleşýän gaýdaňda sen eliňde nomerjyk bar. Nomeryň berýäňden sen pataputulaňy alyp çykýan ýenedenim. Telefon nilýän zat içine reşatkaň içine gireňden soň ýakyp onam iki ýana aýlap, onam öz işgäri salla doglan. Şonu goýjy wнимание seredin. Kagda nähilip kameran alyp oturşy, eliniň tutuşyna çenni bar daşy. Spesialny bilmeýän bolsa näme üçin ol 10 minutlap, 15 minutlap şol oglan eýlek-beýlek seretmezmi? Şol angel bolaýsyn, Düşemov. Ýöne halk üçin erwetlik edýärmi? Onu men öňüne alarnyň. Men şol adamyň izine düşüp bir näçe halkyň, raýatyň ýanyny islämok. Şonuň üçin hem şoň öňüne almak üçin şu göreşi alyp barýan. Siz neправильно hereket edýäňiz, Murat Kurbanov. Bunu etseňiz siz gaty pesi bolýaňyz, pesi düşýäňiz. Şu какой-то bir emhame işgärini siz поддерживаете. Emhame işgäri ol. Ol sizin atwilikat edýär. Pakat siz ýollan barýaňyz, on başga tarapa çekýär ünüsi. Неужели şoňa da takoy stepin inanýaňyz?